O ne tulum emmesin aýt dur. Ne krişim aýsa. Geldijan han bereketli ojagyňda, ygtybarly umytlyja ojagyňda gaty ullakan toý sowdy. Nebäňe tüweleme gowy adam geldi. Duraý Öz etişiň ýaly, hyzmat edişiň ýaly bir adamam göwnündäkisini edendirlaý, bir wazrat edäýerle diýip. Anam Jemal gelnejeler bar, o bar, bu bar, o bar. Gara toýlar toýlaşsyn. Gutly bolsun ýaş toýlaryň, kakadan toýlaryň hemmesi hemmämize nesip etsin. Hawa, indi Gelin toý, gelin toý düşeliň. Hawa, dekabrdan öňem gelin toý düşeliň how. Allah ýardymyň beri. Eje kaka. Toýlar gutly bolsun. Aýdyň. Ak goýun toýuň ýaşlaryň gutly bolsun. Rabbim elmydama toý bolsun. Öz adymdan kakam ismeli bolup işde bolup gelibilmedi kakamyň adyndan gutlaýan. Onuň aýallygynyň adyndan innemegiň adyndan daşary ýurtlardaky gutly bolsun ana toýlar. Gapyňyzda toý bolsun elmydama. Aýdyň. Ol didar seniň Edilen arzuwlar hasyl bolsun. Ana goç eje goç kaka. Tüweleme. Taýly başyňyzdan uzak ömür ýaşaň. Ana pygamber ýaşyňyzam gutly bolsun. Bähbit çagam göz aýdyň. Nesip bolsa gelin toýunda oturalyň. Ana gelin toýunda aýdar geçsene. Röwşen aýt. Röwşen aýt. Sen aýtmaly. Aýtsak. Goç eje, goç kaka, pygamber toýy gutly bolsun. Gelin toýa geleli. Ana şu Git. Ak watanyň gutly bolsun. Janyň sag bolsun. Gökjan. Gözüň aýdyň. Ýurtdan gelen sag bolsun. Isleýän şu ejeňe mydama seretýärsiň. Bilýän. Janyň sag bolsun. Kakam janyň bak toý toýuňyz gutly bolsun. Bolýa? Ana boldy. Ömürle gidip barýar. Eje kaka. Ak goýun pygamber ýaşynyň gutly bolsun. Samança bähbit jigimden gullukdan geldi. Gözüňiz aýdyň. Allajan näme indiki ýyllarda-da gelin toýuna ýakyn günlerde oturmak miýesser etsin. Uzak ýaşaň. Toý bol, kak geldi. Atam enem pygamber ýaşynyň gutly bolsun. Bähbitjan gözüň aýdyň, sama gelipsiň. Hoşdy bolsun. Bagtly mutluluk. Uzak ýaşaň. Gözüň aýdyň, gözüň aýdyň gelin, salamanja mama, baba, pygambar ýaşyňyzam gutly bolsun, ejemjan, kakamjanyň adyndanam gutlaýan. Ber, jeniň ýylan, ber jeniňi. Aha, dur. Galdyr ýüzüňi galdyr aýjy. Hadi. Ejemjan adyndan. Ejemjanyň adyndanam. Mamamjan bilen babamjan. Babam bilen mamam adyndan. Ay. Bol. Aýdyň a sizem. Aýt bol senem aýt. Bol bol. Bol. Ay, ay, Maýy şeýle aýtdy. Gutly bolsun. Aýallygyny özüň jemle. Bol. Ýaşynýarlar a olar. Gelip dursun. Hawa. Ya biz ýaşnaýarys. Sirenäni hemmäňize taňar ýalkasyn, toýuňyz aýsyn, mysal toýda Biri bilen Allajan Taýjan Türkdäki çagalamyň Orsýetdäki çagalam janlar sag bolsun görjekler geljekler gowy bolsun mydama arzuwda hasyl bolup şowly günlerde ýaşasyn dert belalar beter zatlardan Allajan özi gorap dursun Ojamyňam ili gowy bolup gitsin Eje balam, janyň sag bolup sag-amanja geldiň. Ýap-ýaňdy ugradanym men ikim nädip sanarkam diýdim. Hudaýa şükür eşitdim. Enem kakaň bilen goşa-gumry bolup işikden giren günleňňe miýesser edip, uzyn-uzyn bilen guwanyp geldim. Aý malades. Myradyň adyna, Atda bagyň adyna gutlaýan hemmäňizi. Maksatjan sen mydama toýda gezjek. Saňa ýarasyn guwançam ýetip gelýär. Çaryjanam, Nurjanam hemmesine Allajan baýjan gezen ýerlerinde.